Yurdumuzda azyk bolçulugyny öpçün etmekde möhüm ähmiýeti bolan pudakda üstünlikli iş alyp barmak we dünýä ýangylaryna laýyk gelgen ýyladaşgana toplumlaryny döredip, sany tehnologiýalaryň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanýan hususiýetçiligiň hataryna Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň hemde partiýasynyň agdasy bolan Mehriban Owam hususy kärhanasy bar. Hususy kärhana halkymyzy ýylyň bütün dowamyna tergöw önümleri bilen öpçün etmäge sallamly goşun toşýar. Mehriban Owam hususy kärhanasynyň hunermenleri soňky 5 ýyla barabar dögürde ýyladaşgana şertlerini göw önümleri ýetişdirmek bilen meşgullanyp bu urda baý tejribe topladylar. Hususy kärhanaň işçileri işlerini şu güniň talabyna laýyk derejede ýola goýmak arkaly ekologiýa taýdan arasy göw önümleri öndürmäge ýakyn edýär. Olaň bu urda durmuşa geçirgen işleri oňy netijelere berge. Kärhanaň tutýan meýdany 14,5 hektara barabar bolan Döwrewap ýyladaşgana toplumyny pomidoryň durly görünçli şetellerini ösürip ýetişdirmek ýola goýuldy. Pomidor şetelleri ýyladaşgana şertlerini awgust aýynyň 3-nji 10 günlügine oturdulyp, noýabr aýynyň başyna da ýetişen hasyl ýygnylyp başlanýar. Hasyl tä geljek ýylyň iýun aýyna çenli ýygnalýar. Hususy kärhana tejribesini ýyl saýyn artdyryp, eslegli önümiň ýokary hasylly tohumlaryny ýetişdirge. Häzirki döwürde ýyladaşganada ýetişdirilen pomidoryň her hektaryndan ýylla ortak hasap bilen 300-350 tonna aralygynda hasyl almak mümkinçiligi bar. Ýyladaşgana toplumy Niderlandlar paçalygynyň Belgiýanyň, Türkiýanyň Owa Senagal toplumyna ýürütülýän öňde barjy kompaniýalaryň ýokary hili tehnologiýalary bilen öpçün edilipdir. Bu ýerde ekinler damjalaýan usuly suwarylýar. Ýyladaşganyň çeýlilik derejesi howa alys çalşygy awtomatik ulgama arkaly dolanyrylýar. Hususy kärhanada ýetişen göw önümleri ýerleşdirmäge niýetlenilen ýürütü gaplary ünürýän önümçiligem ýola goýulan. Döwrewap derejedäki ýokary tehnologiýalar bilen öpçün edilen ýyladaşganada 150 goly işçi zähmet çekýär. Häzirki günlerde Mehriban Owam hususy kärhanasynyň ýyladaşganasyna ösürilip ýetişdirilen pomidorlara isleg ýokary. Ýygnalan hasylyň bir bölegi içerki bazara ýerlenip, galan bölegi bolsa daşary ýurtlara eksport edilýär. Mehriban Owam hususy kärhanasynyň telekeçileri uly maksatlary öňde goýýarlar. Geljekde ýyladaşganaň göwrümini giňeldip, köp hasyl ýygnamak meýleşdirýärler. Bu arada detlapky işler geçirilip, täze ýerler taýýar edildi. Ýyladaşganaň taslamasy düzüldi. Hususiýetçi owa hojalykçylar, hunermenlerdir, işçiler arkadaly gahrman terdarymyzyň halkymyza ýokary hili we ekologik taýdan arasy göw önümleri bilen ýeterlik derejede öpçün etmek babatda öňde goýan wezipelerini öňürçilikli, pek zähmeti bilen jogap berýärler. Olar telekeçilge netijeli işlemäge giň mümkinçilikler döredip bergen gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman terdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.